Eger Allah bir zady nesip etmeyen bolsa, seni gorap saklayandır. Eger bir zady gijikdirýän bolsa, onu hasta gözelleşdirýändir. Durmuşda kabagyt düşünüp bilmeýän ýagdaýlarymyz hakykatda has uly bir planyň bölügidir. Sabırly bolmagy bilmek iň uly ahlakdyr. Çünki Allah hemşe iň dogry wagtda iň haýyrlysyny nesip edýär. Eger seni yaralanlar bolsa, sen ýene-de ýüregiň arasynda sakla. Hiç kimi yaralama. Allah'ım dilesin seni ýüregi yaraly etsin, ýöne ýürek yaralayan etmesin. Unutma, ýüregiň arassalygy seni durmuşyň iň gözel ýollaryna alyp barar. Her zat bolmolsy ýaly bolup geçer. Garaşmagy bil we içindäki umydy ýitirme. Bir gün her zadyň näme üçin şeýle bolandygyny düşüneninde şol gün baştan geçirenleriň üçin şükür edersin. Şol gün gelende düşünersin. Her sabır, her doğa seni garaşanyňdan has gözeline taýarlaýanyny. Unutma, gijeniň iň garaňky wagty säheriň iň ýakyn wagtydyr. Her göz ýaş ýüregiň arassalygyna şahyatdyr. Her sessizlik sabryň güýjüne delildir. Adam kabagyt düşünüp bilmeýän ýollarda ýürerke, hakykatda dogalaryň kabul bolmagyna tarap barýandyr. Ýüregiň yaraly bolsa, bil ki Allah seni terbiýelýändir. Çünki iň uly ütkeşmeler iň çuňur ağrılardan dörýär. Her yara seni has merhemetli, has düşünjeli, has güýçli edýär. Bir gün şol yaralaryň güllep açandygyny görürsün. Ýagşylygy saýlamak, yaraly bolsaň da yaralamayan bolmak, arz etmeden sessiz dua etmek, bularyň hiç biri gowşaklyk däl, ruhyň belentligi we Allah'a bolan tabiinligiň alamatydyr. Allah seni ýürek yaralayan däl, yarany bejerýän etsin. Sabır, doğa we arasy ýürek, bularyň üçüsi hem durmuşyň iň kyn pursatlarynda seni dik saklayan üç üstündür. Şol üçüsi seni şeýle bir ýere alyp barar welin, ol ýer diňe seniň üçin taýýarlanan bir gözellikdir.